Esselamu aleyküm. Geç ya Bu ne o? Tak efiri paylaşın vatandaşlar. Goğumu canını sağ mı? Arman. Efire gel. Paylaş yaz. Goğumu adalanız. Gördünüz may sonku ne mani Tbilis'te protest edenlerine Gurban Gulen surati bilen Erdoğan'ın ve Putin'in üçüsünün bile düşen suratını yaktılar. Tbilis'te, Gruzya'da. Hava. Ina şolar ýalak prezidentimizin awraýy bar. Ýani suratlary ýakylýan awraýy bar. Owa demokratik ýurtlaryň, ykdysadyýety güýçli döwletleriň prezidentleriniň adam çykanok, suratam ýakylanok. Bilinki bir seredýän Tbilis'te Gruzynlary ýakyp ber, bir seredýän owan türkmenleri tuvalete dynıp ýatyr. Bir seredýän halky taşar ýurtlarda kösenip ýörenler. Olaram maskarasyny çykaryp ýatyr. Amerikada gruzawiklaryň böwrüne ýazylyp suratlary maskara bolup paýlanyp ber. Ýa biziň prezidentimiziň tipi prezident, prezidentam däl, kukla, kurjak. Salam, hiç ýaşy goýmasaňyz arma. Bugünkü temamyzyň ady Ejemiň mellegi. Bugünkü çykyşymyz Türkmenistanyňky häkimiýetiň özüniň ejjetiniň mellegi ýaly edip Türkmenistan ýurdumyza çykmaklary we şonu hususy mellegi ýaly edip ulanmagyna. Tema şo barada watandaşlar. Şoň üçin men ýürüte Ejemiň mellegi diýip ýazyp goýdum. Ni şeýle de bir zat bar watandaşlar. Her birimiz Türkmenistanyň belli bir territoriýada ýaşaýar. Ýani kimimiz 10 sotkada, kimimiz 6 sotkada, kimimiz 25 sotkada. Ýöne bir çiýli bar. Ýaşaýan ýerimiziň o ýerde bolsa o, şäher ýerde bolsa şäher. Birinji tarzda ýaşaýan moda şonuň agarotçugy bar, şeýle daşynda. Ýa-da etaj zaýynda bolsaň metr kwadraty belli, zady belli. Inni o ýerde esasan mellik o ýerde bolýar da, inni gel şu o ýerden başlarlar. O ýerde meniň huzusy melligim bar mysal üçin. Ve men bir bunu aldım da anemcik çiğlen 1 metr süýşdüm goňşa tarap. 1 metrjik süýşýän. 1 metrin gurun etmäli. Yarım metr süýşelin. Goňşymyz uruş paýdagyny galdyrýarmy, galdyranok mu watandaşlar? Salam hemmäňize täze gelenler, ýene bir tapar. Inni şu mesele boýunça yarım metr süýşdegem goňşymyz şu barş hojalykda diýeli ullakan adam ýok diýeli. Diňe ýetimler ýaşaýan bolsun. Şu kiçijik çağajygam bolsa gelip diýer, nämetden bollay goňşy göz görteli alakadan yarım metr süýşäýdiňler çiýilden bärik tarap diýermi diýmeli watandaşlar. Bolýarmy şu diýip. Gider goňşulardan kömek sorar özüniň güýji ýetmese. Ona plan agaşy edip ber diýer. Ola melligini gidermek islemez. Ýani hususy ejetinden galan melligi, atasyndan galan melligiň territoriýasyny gorajak bolar şeýle watandaşlar. Inni meniň berjek sorum şu. Hemmämiziň melligimizi, melligini öz adyna bir geçirse näme dersiňiz? Senkinem, menkinem, onkinem hemmämi bir owankyny, bir etrawyňkyny, bir welaýatyňkyny tutuş öz adyna birlikde geçirse näme dersiňiz? Birlikde geldi danym biri mundan welak
senin toprağın menkidir. Senin şu toprağın üstünden galan ýadadyň menkidir. O maňa paş tölersiň. O menden bir ruhsat ulanyp bilmersiň diýdi. Menden bir ruhsat şo topragy satyp bilmersiň diýdi. Garaz menden soraşmaly bolsaň hemme zada diýdi. Owa. Owa. Şey diýdi mysal üçin. Näme dersiňiz vatandaşlar? Yani ataňyzdan, babaňyzdan galan mirasy geldiäniň biri üstüne çökdi yani. Şu menki şundan beýlek diýdi. Indi şu wagt Berdimuhammedowylaryň özüni alyp barşy şundan tapawutlymy? Berdimuhammedowylaryň şu wagt ýurdun başyna geçip tutuş ýurdy öz hususy ejjesiniň mellegine öwürmegi. Yani sizin daşar ýurda gitjeňiz, geljeňiz kontrol astynda. Bolmasa o ýurt ata-babamyzdan galan ýurt. Hiç kim yani ata-babamyz döwründe bolmadyk zat meniň şykamda da, giremde de hiç kim bular ýalyk ruhsat almadyk. Indi bu diýär ki bu topraklar menki diýär. Girende de çykaňda da menden ruhsat alarsyň diýär. Menden maňa diýär paş tölersiň, maňa pul tölersiň diýär. Üzatka berersiň diýär. Ki üzatka berilýänini bilýär. Çäre görýärmi gören ok. Yani näçe tane adamdan aday agdarly çäre gören ok. Migrasiýa durşuny gömäýmeli. Migrasiýa ullugyny para almaýan ýok şolaň içinde. O tamojnum açgyjuk gelende de gidende de sumkaňy ýesirganyp şoň içinden bir zat tapmam kan diýip olaram seni soýup goýýar. Yani kalbasaňyz da çenli gözlükýär da. Gowurduk kalbasa ki hemme zadyň öz nemejigi bar. Palojnus ruhsat berilýän şondan oňaryk bolan ok конечно, ýöne şoňa da ruhsat berilen ok. Gepiň tümmekleri ýurdu şey diýip öz atlaryny geçirdiler. Ýurdu şey diýip öz atlaryny geçirdiler. Men goňşumyň ýerine ýarym metr süýşemde ullokan waýna turýa. Ýöne siz nädip türkmen halky bolup tutuş hemmeňiz birlikde o ýeriň eýesini hukugyny ýitirdiňiz birlikde. Yalanmy vatandaşlar? Köpüňiz şu wagt ýeriňizi, ýurduňyzy satyp oturýarsyňyz da. Ha? Men görýän TikTokda menden elitkalar, menden villalar, o öňler 150-200 miň, 300 miň dolarlyk zatlar häzir 60 miňe, 50 miňe, 70 miňe näme geçse satyp maşin bilen abmen edip satýan haýty. Çünkü adamlarda da näme onça pulum ýok daha. Ne siz şey dip ýurdu taşlap, terk edip gidip barýar. Kine meniň hiç sadym galmady ýani şo taýda. Mellegim galmady. Owa. Eger Türkmenistana gideýin diýsem ýaşamana ýerim hem ýok ýani menim vatandaşlar. O yani nejaýym bar, o şu mar mehmanhanada ýaşaýmasam. O. Yani men özüm sattım men taýam men indi şu ýola düşenim üçin, ýöne şu ýola düşmän satanyňyz hem ken. Şu ýola düşeňiz, ýöne satýaňyz. Ay bu ýurtdan ýaşaýyş bolmaz diýäňiz. Nädip siz ata-babadan galan mirasyňyzy şey dip alagadan Berdimuhammedowylaryň hususy mellegine öwürdiňiz. Sizin o topraklarda misal üçin täjirçilik etseňiz, sowda etseňiz, o taýdan gelýän puluňyzy çenne garşyp ýatyrlar. Ýa-da käbir zatlar getirjek bolsaň getirip bileňiz ok, kimden soraşmaly? Berdimuhammedowylaryň o ýegenjikleri bar ha. Owa. Çölle zatda keyp edip drift edip gören ýegenjikler bar ha. O Kemal diýdi, Juma Çüýrük diýdi, onuň Haji ýegen diýdi. Ay garaz sanasan bir giden. Şolardan ruhsatsyz hiç sadam edip bileňiz ok. Süýji getirjek diýseňiz şolardan soraşmaly. Sement getirjek diýseňiz şolaryň paýyny bermeli. Bolmasa saňa laýyklyk sertifikatyny beren ok. Daşar ýurtdan bir sowda etjek bolsaňyz şolardan ilk siz nem almaly. Yalan bolsa da çykaýyn o telekeçiler. Yalan diýiňdäni. Siz Türkmenistany monopoliýa urdular. Sizin bar girdijileňizi, gazanjyňyzy bular eliňizden aldylar. Dogrymy? Indi siz paş töleýäňiz. Bir zat getirjek bolaňyzda siz paş töleýäňiz. Ýegenjiklere, tamojna,
Oňa mysal üçin käbir mysal BMW diýdi, Mercedes maşynlar getirip bileňok, şular ýöne getirip bilýär, yegençikler getirip bilýär, siz olara tölemeli. Aýdaly goýja maşyny näme pulum bar diýjek bolsaňyz getirip bileňok. Audi, BMW, Mercedes, o şumeňdeş maşynçyklary ýelde soňkular getirip bileňok. Bolmasa 5 ýyla çenli köne bolmaly diýilen düzgünem bar. Siz täzesine getirip bileňok käbir maşynlaryň. Yani hemme zatda şeýle. Näme sewda etjek bolsaňyz, bu şu näme diýmek şu? Şu siziň Türkmenistany hususy mellegine öwürdi diýmek şu. Ejesiniň mellegine öwürdi diýmek şu. Siz şu topraklarda ýaşajak bolsaňyz, siz şolaryň kanunyna ýok kanunlaryna boyun bolmaga mejbur. Bu näme diýmek? Bu diýmek ki, ejesiniň mellegine öwürdi diýmek watandaşlar. Bolmasa kanunna bolmaly bu zatlar. Dille däller. Bizde kanunna ýok kanunlar gatken. Hatta ýurt men size aýdyn 90% kanunna ýok kanunlar bilen dolandyrylýar watandaşlar. Hawa. Kanunna ýok kanunlar bilen ýurdu dolandyrýanlar şu wagt aşakdan bize söwüp ýazýan adamlaryň özleri watandaşlar. Bize söwüp ýazýan o eje baji diýip söwüp ýazýan adamlaryň özleri. Jere hökümet işgärleri. Ine şu aşakdan bize ejelerimize, bajylarymyza söwüp ýazýan haramzadalar bar-a. Şulara çäre göreňdi ha. Odan haçanla men alagadan şulary bir güjükde täýär watandaşlar. Güjük. Kimin güjügi? Gurbanulyň güjükleri. Berdimuhammedowylaryň maşgalanyň şu ýurdu ejesiniň mellegine öwrenleriň güjükleri şolar. Menem soň alagadan ýa-ki güjüklere söwmokda güjükleriň ejesi bar-a, kakasy ejesi ýene şu Berdimuhammedowlarda. Şolara söwkän bolýan arkadamyza näme üçin söwdi diýersiňiz. Onda näme üçin siz şu taýdan bize söwkän haramzadalaryň gözlerine çäre göreňok? Men bilýän näder Türkmenistanda adalet ýok. Gelemen siz bilen kanun esasynda hasaplaşaýyn diýsem, siz maňa diýersiňiz, ýurdun prezidentine näme üçin söwýär? Näme ýurdun prezidentinde mertebe bardy, awray bardy, ýöneköý raýatda näme üçin ýok? Näme üçin ýok ýöneköý raýatda mertebe, awray, näme üçin ýok? Ya Türkmenistanyň konstitusiýasynda şol ikisi tapawutlandyrylýarmy? Ya? Gaýtam Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň her bir raýatynyň mertebesini, awraýyny goraýar, şoň kepili dik geçýär. Türkmenistanyň prezidenti dik geçýär. Türkmenistanyň prezidenti biziň awraýymyz goramaly bolsa, näme üçin o türmedäkiler awraýlar goralanok? Ha? Türmedäkiler bir kanun oturaşýar. Olary pitke diýäňiz, olary urýaňyz, olary ýentişäňiz, ýeri gelende öldürýäňiz. Näme üçin olaryň mertebeler goralanok? Ya kanunda barmy? Jenaýat kodeksinde, administrativ kodeksde tapawut ýok. Luboy kodekse getir. Nigirsinde türmelerde urulýar, ýenjilýär, aç goýulýar diýilýär. Bir adama bir etmiş üçin bir jeda berilýär. Olum azatlykdan mahrum etmek jedasy berilýär. Onu urmak jedasy ýam ikinji jeda. Onu aç goýmak jedasy ol üçünji jeda. Onun awraýyny mertebesini etmek dördüncü jeda ýam. Awa. Siz bir türmäge düşen adamynyň bara 70 sanak jeda bilen jedalandyrýaňyz belki. 70 görnüş jeda bilen. Siz bir san jeda bereň zok. Ol diňe azatlykdan mahrum bolmaly bolmasa. Näme üçin siz azatlykdan mahrum etmek diýip jedany berýäňiz bir adamyň türmäge salaňyzda. Jöne türmelerde pytka ba. Türmelerde ay nämeler ba taýda men sanajagam däl. Tok ba, az soýmak ba, urmak, ýençmek ba, dyrnagyny goparmak ba. Awa, jynty organlaryny uýatlyk ýerlerine ziýan bermek ba. Ay garaz bara wagşylyk da diňe wagşylyk. Siz adamyň azatlygyny alýaňyzmy ýa siz başga jedalary berýäňizmi? Ki siz bu beren jedalaryňyza türmäň gorawçylary, türmäň başlyklary, türmäň kontrol edýän adamlar sizler hem jedasyny deňjerede çekersiňiz inşallah. Awa, Alişere, Abdullah,
Belki Murat Düşenov, belki oğlanlara melik o tutulan oğlanın kime näme ceza berýän bolsaňyz, nesip bolsa siz çekdireniňiz. Çekmän Allahjan, o dünýä gitmän. Sizden Allahdan etjek dilegim şu. Siz şu wagtky türmedäkilere çekdireniňizi çekmän Allahjan, ahirete göçmän. Allahjan şu ölmek nesip etmesin size. Şu çekdireniňiz çekmän ölmek nesip etmesin Allahjan. 60 ýaşa, 70 ýaşa ýöne şu çekdireniňi çekin Allahjan. O. Onuň arzuwma men şogunlar görmek. Ýöne men görüp bilmesem hem siz 70 ýaşaň bolun size çekdireniňiz çekdirsin Allahjan şu türkmen halky. No temaň daşynda. Geleliň ejjesiniň mellegine öwren Türkmenistan hökümeti. Siz şular ýalak syýasy tutsaglary türmäe salmak bilen aslına seresden şol ejjeňiziň mellegini öwürmek politikasy şo. Size garşy gürlänleri, size garşy kritika edenleri, o Türkmenistanyň türmeleri barada ýa-da beýleki aýbyňyz açan adamlary siz näme üçin gorkudýaňyz, pitke edýäňiz ýa-da atak edýäňiz siz ejjeňiziň mellegini öwürmek isleýäňiz Türkmenistany. Size garşy görüşýänlerim, bizlerim hakykatdanam şu halkyny, watanyny sevýän adamlar hökmünde biz şu toprağymyza çykjak bolýar. Diýär ki, ýok o topraklar bize ata-babalarymyzdan galan miras. O Gurban Gullanam galan ok. Ol Türkmen başydanam galan ok. Olar hawa biziň başymyza ýurt dolandyrjy bolup geçip bilerler. Ýöne bu diýmek däl ki o topraklaryň eýesi şolar. O diýmek däl ol. Sen wagtlaryň ýurdu dolandyrmak üçin geldiň. Şol sanda da Berdimuhammedow sen postuňy taşladyň. Gurban Guly sen taşladyň ha. Ýerine prezident dolandyrşyna öz oğluň goýduň. Sen şonda da ýurduň eýesi ýalap bolup özüň alyp barýaň. Sen nirden alýan o hukuky? Hususy melligi ýalap edip Türkmenistany ulanýarlar watandaşlar. Ene şolara garşy çykýanlara hakyky watansewer diýilýär. Şolara garşy çykýanlara patriot diýilýär. Çünki bular hemmämize deňlik bolsun, bu topraklar bize ata-babalarymyzdan galan miras diýär biz. Watan dönükleri, halk düşmanları bolun, Gurban Gulyny, Berdimuhammedowlar gollaýandyr, watany däldir watandaşlar. Hiç saçan şolar watan diýip watanyň içindäki halky gözeňde tutanoklar. Watan bolmasa halkdyr şo, halksyz watan bolarmy? Bu toprak gorda otay içinde halk bolmasa. Bular hiç saçan halkyň tarapyny çalanyny görmersiň. Bular hiç saçan halkyň ýanyna bolanyny görmersiň. Halkyň derdini aýdandan görmersiň. Watandaşlar, Berdimuhammedowlary gollaýan watan dönükleri, halk düşmanlary bolun, men watanyma dönüklik etdiň diýip Berdimuhammedow görkezýändirler. Berdimuhammedow haçan watan boldy ho? Eger Berdimuhammedow watan bolýan bolsa, öň Gurban Guly watan eken, bugun Serdar watan eken, soň Kerim Guly watan şeýlemi? Onnak Kerim Guly şu wagt nirelerde gezip ber, oň ölümini goraň, birden bir öläse watanymyz ölýär biziň. Jahan Oğuljahan Atabaýewa ol watan bolsa bir gün, Oğuljahan Atabaýewa diýen Angliýada peşahodna velosipedla ýol bermän mujikisi girrelip atlet berip söwüşip beren adam ho. Ingolmanny Angliýada ýaşap, Angliýanyň tertipli günlerine hormat goýmaýan bir aýal maşgala. Nämemiş? Çünkü kakasy ýurdun prezidenti, şoň üçin hakoýta bir Angliýan velosipedini ugrajat edende de bolýar, oňa bir Angliýan görürsiňiz videosyny internet sosial medialarda çykdy. Oğuljahan Atabaýewa. Nertil kun şoňa da watan diýjeksiňiz. Eger bular watan bolýan bolsa, eger şu Berdimuhammedowlary watany pasaplaýanlar, sizler poh işlediňizmi haçanda türkmen maşy watan bolup görkä? Eger olar ýaly şahsiýetler watan bolýan bolsa, türkmen maşy prezident bolup oturka, näme üçin siz şo wagt Gurban Guly biziň watanymyz diýip goramal? Keriňiz da Gurban Gulyny şo wagt. Gurban Gulyň Türkmen maşyň elini oşap berdi o wagt.
Ondan o nähili watan bolýar ki, bir gün Sapar Murat Niýazow watan, bir gün Gurbanuly Berdimuhammedow watan, bir gün Serdar Berdimuhammedow watan, bir gün Gulam Aliýew watan. O nähili watan bolýar aýby? Biz nähili watanda ýaşaýas bolýar onda? Ha? Bir gün Gulam Aliýew bar, Gulam Nurişka pahyryň aýdan Gulam Aliýew diýär. Näme tüsse çykýarmy diýär. Indi boldy da, bolup bilermi? Gulam Aliýew diýip biri gelip bilermi? O gelip biler. Onuň biz oňa da watan diýip ýörsek. Ha? Bir gün Açyrtsow watan, familiýasy Ors bolmaýar. Olam watan bir gün. Hramov prezident boldy. Ýokmaýok Hramov, naş prezident Hramov diýmelmi? Näme diýmeli ýani? O nähili watan bolýar aýa? Ha? Öňe bir gün o watan, bir gün bu watan, o nähili watan bolýar ola? Birinji bilene watan hiç açan bir adam bilen yer çalyşyp bolmaly. Ýa-da watan çünki o. Yani hökümetler geldi geçer, gider, öler gider, yerine başga bir hökümet geler. Şu adana Türkmenbaşyň hökümeti galmada. Şu wagt siziň hökümetiňiz gidip dura. Türkmenbaşyň döwründäki kabminler, yeneler hiç ýok şu wagt. Bir Reşit Meredow galana, olam belli ki Russiýa tarapyndan goýulan, onu goz bolmaýan emläk ol. Onu gozgap bolanok diýmek. Näme üçin Türkmen halky özüniň watanyny halat edenok başladı? Näme üçin Reşit Meredow aýramyzok watandaşa? Näme üçin şu Reşit Meredowy men görmäge borçly? Näme üçin şu Reşit Meredow henidem şu taýda otyr 20 näçe ýylda? Diýmek ki belli ýani biziň ýurdumyz daşyndan kontrol edilýär watandaşlar. Biziň ýurdumyz daşyndan kontrol edilýär. Inanýar. Ýa, dün gördüňiz da Putin 12-nji dekabrda gelende Gurbanuly öňünde ýatman garaşyp ýatan okmy diýse, aýsy ýal gadyrly mihman gelse ýatyp bolarmy diýen bolup ýalla kysyrap giräjek görli aşagyna. Erkek adam, gadyrly mihmany. Başga ýurtlarda siziň suratlaryňyz ýakyp berler ho. O gadyrly mihmanmyşyn wara. Gadyrly mihman bolýan bolsa Putin bolar ýaly biziň ýurdumyzam, biziň halkymyzam gowurýan bolsa Russiýadaky türkmenlem bize bezwize ederdiňiz siz. İki tane dönükler. Putin'am dönük, Putin'a bolýar, Putin'a o Russiýanyň prezidenti. Yani öz ýurduna belki peýdaly iş edýär ol. Yani bize göre dönük. Yani biziň gazymyzy gymmat arzan bakadan alyp gymmat bakadan satyp arada peýda görüp görän biznesmen ola. Sen saňa näme bolýar Gurbanuly? Ha? Sen olar ýaly araňyz gowy bolýan bolsa, olar ýaly dost bolýan bolsaňyz, näme üçin Russiýadaky türkmenlere ýetýänok? Näme üçin arada amonlar tutup urup ýenjip zaşumary etdiler biziň Türkmenistanly ýyllaşşamady. Bir şo taýda Azerbaýjan garşylyk görkezdi. Näme üçin sen edi bilmediň? Putin sen bilen aramyz gowka atnaşenýamyz gowy bir işbirlik edip börs, partnerlik edip börs. Biziň raýatlarymyzda da sereda diýilen okmy? Ha? Teti da teti. Mundan ne lider bolar, ne gahrman bolar watandaşlar. Öz halky üçin istifade edip bilen ok, öz halky üçin gürläben bilen ok. Yani bidem gitdi söwüş, bıçakly, urşly, tankly urş diýem ok. Yani şu taky bir şu görüntülerden men rahatsyz boldum tawaryş Putin diýilýänsiň ha. Men öz watandaşlarymy şular ýala gedip görmelimmi? Awa sen amonlaryň baryp şeýdip berler, beýdip berler. Ay karaçym normal adam bolsaň birinjiden türkmen halkyny olar o taýlarda beýdip sergezdan etmezdiň sen wara. Gepiň tümegi dönüp bolansoň sesiň çykaran wagtda. Indi şu Gurbanuly Berdimuhammedow ýurda bir hususy mellegine öwürdi. Soňam ne o ýurtdaky şu mellegine öwürün içindäki halkynam ne ýetjikkäbi. We şunu gollayan adamlar. Sizler näle adamlar bilýärmi? Sizler bara gelip heme öýüňize gelip heme sizi zorlaýar biri. Hemem siz şoňa alkyş okayan adamlara meňdeýäňiz. Biri öýüňize gelip seni namasyny zorlaýar.
Ve sen hem şoňa da sag bolsun aýdýaň. Owo. Ana şoňa meňzeýäňiz. Şu Gurban ugly berdim Hommedowlar gollaýan adamlar size diýen men. Heme sizi bir zorlaýa, hemem siz şoňa sag bolsun alkyş okaýaňyz. Allah ýalkasyn diýäňiz. Wagtynda geldiň, wagtynda zorladyň, ýene zorlajakmy diýäňiz. Başga zat diýeňiz ok. Çünkü adam birazajyk özüni syglasa, mertebesini syglasa, şular ýalyk özüni alyp barmaýar bara, özüni alyp barmaýar. Owa, söwýän şakallar, sizin söwgünçligiňiz maňa bara bildiren ok. Çünkü men bilýän ki bu ýola çyksaň belli bir derejede giň bolmaly, belli bir derejede de görmerler. Diýseňiz, diýipsiňiz, goýsaňyz, goýupsiňiz. Gel ýüzüň bilen gel. Şu güne çenli ýekejede ýüzüni açyp, owa, mertlerçe men ha hökümetde işleýän, plan wezipede işleýän we seniň aýdýan zatlaryň bilen Türkmenistan hökümetimiziň alyp barýan ýoly düýünden başgaça. Sen diýäniň bul, onu biz şular ýaly işlerimi edip ýörüz. Onu bu gabat gelen owa, eger biz olar ýaly bolsak, onu muny etmezdik-de, şunu etmezdik-de diýip gelip argumentler bilen, faktlar bilen gelip bilmediňiz. Çünkü sizin geplemäge hukugyňyz ýok. Owa. Şeýle sizin gürlemäge hukugyňyz ýok. Owa. Owa. Gürlemäge hukugyňyz ýok. Onuň siz nädip siz mesele çözjeksiňiz. Intak sizin gürlemäge hukugyňyz ýok. Ortada bir problema bar, ýöne gürlemäge hiç kimiň hukugy ýok ýani. Gadagançylyk hemmede. Owa, gadagan diýmegem gadagan, gadagançylygy gürleşmegem gadagan. Owa. Siz onuň siz şoň üçin siz utulýaňyz. Hakykatlyň öňünde ýeňilýäňiz. Owa. Nesip bolsa öwüz goýaýda Jemşit diýäňa. Nesip bolsa o Jemşit Türkmenistanyň içinde oturan Jemşit sizi basym goýaýda diýip duran etjäsiz nesip bolsa howlukma. Şu dişiňize gitseňiz sizin täk bara. Bar gidaýda şu taýdan diýär biri. Şoň ýaly gürläp başlaýaňyz nesip bolsa. O erkeklik, namysçanlyk, o zatlara uje gradyny uğradyňyz, uje mertebeňizi, awraýyňyzy. Hani bir türkmen bir gaýdusuz bolardy, bir türkmen bir sözlü bolardy, ýigit bolardy, bir zatlar edenne de, goýanna da, gürlänne de, awras bolup geri gelenne çekinmez, şiir bolar zalymiň garşysynda. Hani o zatlar, hani nirde galdy? Görýär TikToklarda, zatlarda nähilek pesagaçda türkmen halkynyň awraýy, häsiýetleri, mertebemiz, 5 manat üçin hemme kişi ýalbaryp ýören, olluk hemmemiz özümizem aşykda gezip ýörüs. Aşgadanmyz görnüp dur, ol şunu da giden bolup owadan gürlän bolýas, owadan litsemer da litsemer 200'lü olduk hemmemiz. Sen hökümet 200'lü da onsoň bize de halka da 200'lü bolmaly öğretdiler. Doğru diýmegi, ýalňyş diýmegi öğretmediler size. Size 200'lü bolmaly. Yüzüne seredip yalan sözläp, el çarpmaly öğretdiler size. Bir zat diýseler gollap, derrew agam bolsa, garada bolsa şonu gollamagy öğretdiler size. Litsemer bolduňyz bara. Onuň Allah jana şükürler bolsun. Yine de bar aramızda bolurum ýöne ýurdy nämet terk etmeli bolurlar da biz ýaly. Baýdagymyz dep bilip, sen baýdagyň barmy, sen baýdagyň barmy? Baýdagyň bir wadi görlemäň sana o. Baýdagyň bar bolsa mana welaýatlaryň baýdagy bolardy. Türkmenistan diň Aşgabatdan baratda. Baýdak näme o? Welaýatlaryň baýdagy barmy? Ba bolsa girerdiler ana öz ýurdy ýalak bolup, ýurdyň içinde bir ýurtda ýaşap ýörsiňiz bara. Gözüňize getirin. Ýene bir heme hususy mellega öwren bolin. O mellegiň içinde de ýene bir mellek döretdi. Diýdi ki, bu taýgam diýdi, hemmeňiz gelip bilen zok diýdi ýani. Diýdi, men hemmeňiz aljak gelip bu taýyk diýdi. Men bu taýyny diýdi, akylly şäher etjek diýdi. O taýgam diýdi, saýlap seçip aljak araňyzdan diýdi.
Haýsyň ak goýun, haýsyň gara goýun özüm karar berjek oňa da diýdi. O gara goýunlara işte meni diňlemeýän, maňa tagdim etmeýän, gaýtaryp berýän, hakyny talap edýän, adalaty talap edýänler gara goýunlar diýdi. Men näme diýsem me diýip duran, mäläp duranlara da ak goýun diýdi. O şu aşakdan bir de ýazyp şu taýlardan söwüp oturanlar bar-a, bularam ak goýun. Ýa siz ak goýun. Mysal üçin kolorist 1987 bilemok maşin nomeryň mı näme 1987. O bize bu Allah'a şükür bu ýaşaýas diýen ak goýunlarym saýlap seçip onuň şol şäheriň içinde şoň üçin käýirler soraýar näme üçin arkadaş şäher diýe boş dur diýip soraýaňyz käýirleriňiz şoň jogabyny tapaňyz bilýäňizmi näme üçin? Arkadaş şäheriniň içine ýa-ni gara goýun bilen ak goýunyň tapagyny saýhallap hiç hilek kazollamadyk ýani gidip hökümetiň hakyny talap edene kazolýarlar bizde. Ýani gidip mysal üçin arz etsen, o ýazyjy, o plan ýalar. Şolar ýaly katlara goşulmadyk adamlar ýani egilmeli diýse egilip duran, ýatmaly diýse ýatýan, ýüzmeli diýse ýüzýän, hiç hilek gaýtaryp bermeýän raýatlardan saýlap seçip arkadaş şäherine ýerleşdirýärler. Ana şoň üçinem size arkadaş şäheri boşdur. Şoluň için täkşe edip doldurmaly olar. O taýdan hiç hilek özüne garşylyk görkezmeýän adamlardan, hakyny hukukyny talap etmeýän, kanun talap etmeýän adamlardan doldurýar içini. O. Şoň üçinem boşdur watandaşlar. Ýani diýmek ki halkyň köp bölegi intäk Türkmenistanyň Gurbany Guly Berdimuhammedowyň isleýän şekilinde däl. Onuň ol adamlarym bolmasa ay boş dursun pakat diýen normalda. O. Hökümet nemeleri? Bu ak goýunlar. Ak goýunlarymyz. Ýüzüňizi açyp gelbilçeňiz bar bolsa, gelip bilersiňiz efire. Häzir ýarym saatda. Saňa näme arkadadan? Saňa näme arkadadan? Indi maňa näme bolar ýaly men näme doň? Fransuzmy ýa men nemismi doň? Hä? Men näme size? Men ýa italýansmy size? Kim men o? Türkmençe gurlap oturmen şu taýda şu wagt. Türkmençe gurlap otur. Näme üçin maňa näme o? Biri gelýär, meniň dowlun ata-babamdan galan miras topragymy ejesiniň mellegi ýalag edip pusu adyna geçirýärdiň soňam saňa näme diýýäňizmi? On hak barmy o ýurda ejesiniň mellegini görmäge? Watandaşlar, ýani biziň şu wagtda şeňde görüşimiz diňe şu. Meniň şahsy problemam ýok bolmasa Berdimuhammedowlar bilenem, ýa başgasy bilenem, ýa başga bir minister bilenem, ýene bilenem. Bu dobre halkyň öňüne geldiňizmi, o hyzmat etjek diýip, hyzmatyňyzy ediň diýäs biz. Ondan artyk maşsada ýe çykjak bolmaň. O topraklar bize ata-babalarymyzdan galan toprak diýäs. O gelýärde saňa näme diýär? Men mellegimi boşadanna. Mellegimi boşat. Çık mellegimden. Ondan soň saňa näme diýip bilersiň? Boşat mellegimi. O hususy adyňyza geçirdiňiz ýurdu danym saňa näme arkadadan. Şu arkada däme biziň ýerimizi, toprağymyzy öz adyna geçirip sen eýlek geçip bilmersiň. Sen beýlek geçip bilmersiň. Beýlek geçek bolsaň plança tölü. Plan etjek bolsaň plança tölü diýip bize salgyt salyp duran. Tak što. Am şu wagt käwam aýryldy. Ýygy ýarasyn. Iman maýlygyny bersin. Ýatan ýere ýat bolsun Allaha näme diýeň. O. Menem daşar ýurtda diýe. Daşar ýurtda bolsaňyz watandaşlaryň hada näme bolmanam näme bolýar başga size? Näme garaşýaňyz ki? Näme garaşýaňyz? Ömrüňizi daşar ýurtlarda geçirýäňiz bolmanam aňa ajal garaşmalymy ýa
Azrail garaşmaz ki ýygyňdakylara, sen saňa, oňa, muňa garaşmaz ki. Wagty sagady gelenne sen şolary menem şeýle ýani. Menem okan boldum, zat eden boldum. 2009-da Türkmenistana geldim. Indi gulluk edip ejemiň ýanyna bolaýyn diýdimem bolyn. Gullukda kam ejem pahir aradan çykdy. Ýa gullukda kam. Gullugymy diýilmegime bir 3 ay galanda ejem pahir ýok boldy ýani. Men gullukda kam arasynda gelip eee jaýlap özüm ýanyndym ýani. Ejem pahir ruhuny amanatyny tapşyranda. Siz bolyn köpüňiz şoňa da gatnaşyp bileňiz. Soňam diýäňiz agam näme etmeli? O çağırış edilse de çağırışa gatnaşaňyz. Ýa Nuň men näme diýip size jogap bermeli watandaşlar? Geljeňiz barmy watandaşlar? Millikde bir ýer barmaýdy ýa. Häzir ýa çykmasaňyz bar, häzir ýa çykmasaňyz melleňiz galanok men size aýdaýyn. Soňra wapşe giç bolýar. Çünki bu rejime mara özüniň gün geçdigiçe oturan postuny, wezipesini berkitmek üçin görüşýär. Günne şo barada işler edýär watandaşlar. Yani özüňiz nemedin? Men bilemok. Özüňiz karar beriň näme etjeňize. Ýöne gün geçdigiçe bulam boş oturan okşony ýatdan çykarma. Bulam size gowluk däl watandaşlar. Yani bulam size gowluk däl çünkü ertir gün giýjem bolup biler. Yani aktivizm dören wagty 2020-nji ýyl watandaşlar. 2020-nji ýylda berdim kommetiň o wagt ruhdan gaçandy. Ýöne siz oňa ruhsat berdiňiz. Ayağa kalmadyňyz, agdy birleşmediňiz. Bu opozisiýaň şoňky adamlary bar. Haramzada olaňam günäs bar. Ýöne şiden belli bir ýerden goşup zat edip goşulyp birazjyk tiýdirak bolmadyňyz bolyn. 2022-nji ýylda näme etdi? Sentýabr aýynyň ýalňyşmasam 17-sine halk maslahatda, ýani her ýyl garaşdyrykdan öň halk maslahaty geçirýär. Mundan aldy danym konstitusiýanyň 6-njy maddasyny aýyrdy danym meclisem ýatyrdy, kadiýetem ýatyrdy danym bütün nemeleri özüne alyp taşlady. Ýatyrdy watandaşlar. Ýok şol 6-njy madda, konstitusiýanyň 6-njy maddasyny ýatyrdy da bu elini güýçlendirdi. Deputatlar ozalam san ýokdy, oyun hasam san edip goýdy. Ukla oturuveriň bolýarmy? Bu zatlar aýdan oklar ýöne. Bir Türkmenistan konstitusiýasynyň 6-njy maddasyny ýatyr ýaz diýmediler. Aýtmanjy getdiler size. Prosto ýöne kiçidirlen berdi. Bularam görüşýärler. Bularam ertirkün hiç kim ayağa kalmadı ýalak görüşýärler özüm. Türmelerde urmak, ýençmek, gepläniň ýyzyndan ýetmek, muňa da milisiýalar hem tuweleme ikellap hyzmat edýärler. Milisiýalar bar, polisiýa işgärleri, Türkmenistanyň polisiýa işgärleri sizlerim Berdim Hommedowlaryň hususy kultunyň emele gelmek üçin eliňizden geleni edýäňiz. Watan dönüklerini, haýynlara gollaňyz berýäňiz. Şoň üçin hem sizleriň hem eliňiz ganly. Ertirkün şu ýurdy hususy mellegine ejesiniň adyna geçirmeginde kimler uly rol oýnatdysa polisiýa işgärleri, şu halkyň öýüne barýan polisiýa işgärleri, milli howpsuzlygyň işgärleri sizi görkezjek, sizemma şolar bilen bilelikde Gurbanuly Berdimuhammedow jenaýat işlerini etdi diýjekmi? Çünki sizler öz aýlyňyz üçin etdiňiz onu. Men bilýänki onu Gurbanuly üçin edeňiz. Ucupsuzca aýlygy Türkmenistany halkyň elinden alyp Berdimuhammedowlaryň eline geçirip oturýarsyňyz. Ucupsuzca aýlyga. Togry gowmaýardylar, oňatmy.
Garaz, meniň aýtjagym, sizler eger şu zatlarda eliňe çaltyrak tutmasaňyz, watandaşlar onu gowluga tarap gidemzok, ona maýdaýyn ýani. Galandan siz bilersiňiz. Men size meniň käsede aýtmak, watandaşlar, owa bilem şuun bar, ertiri ýok, şu ýolla sizleriň ýalak eger şular ýalak oturup dogam etseňiz-de siziň ýanyňyzda hiç kimem bolmaýar men size aýdan. Bire häzirinde çykdyk, görüşdik-de, indi kiçikçe adamlaram diýer ýani bu halk üçin çykdylar, görüşdiler. Aý, o 3 aşak 5 ýokary kemçilik bilen bardyr bolýan ýöne. Edil hani maşynyň garagyny degirdi, çyzdyrdy, ýalak aşypkalar da bolar. Abare bolupdyr, 50 adam ölüpdir ýalym aşypkalar däl. O aşypka hemme kişide bolup biler. Yani ýöne abare bolupdyr, 40 adam ölüpdir ýalak aşypkalar görmedik. Ýöne siz şonu da bizi gollamaýan bolsaňyz, onda siziň üçin hiç kim görüşmeýär ertirkün. Men näme üçin aýdýan muny? Sizler çünkü siziň üçin görüşen adamlaryň gadyryny bileňizok bolýar bolýar. Şolara eýe çykmany bileňizok, şolar çağırış edenne çağırışyna görä hereket etmäni bileňizok. O zarymyz bar, zorumyz ýok ýani ertirkün Türkmenistanda ýaşajak sizlersiňiz we maňa näme siziň gadagançylygyňyzdan ýa maňa näme siziň durmuşyňyzdan diýip öz durmuşyma serederem, geçerem, giderem. Ser onu menen 45 ýaşadym ýani. Näme ömrümüz bar ki şu hayatda. O men yani Türkmenistana barsamam belki 10 ýyl, 15 ýyl, 20 ýyl ýaşajakdyrna näme onu men beýdip görüşmämde de men ömrümi bärde de geçirip bilýän ýöne. Gynanýan ýerim şol ata-babalarymyzdan galan topraklarymyzda eýe çykyp bilmediğimizde gynanýan ýerim. Ki ýani häzirki nesil bu zatlarym görüp otyr internetden. YouTube'lardan, TikTok'lardan häzirki nesil üstümizde ýerler men size aýdaýyn. Häzirki dymy oturan gorkok, o ýaşulydyr, meniň ýaşdaşlarym bolsun, tapagy ýok, 30-dan ýokaryň hemmäňize degişli şu. Yani 30'dan ýokaryň, hatda 25'den ýokaryň aklyň ýetip durar, çünkü görüşmeli, näme üçin görüşüň o? Ertirkün, häzirki 15 ýaşyndaky, 13 ýaşyndakylar bar, bular mefirler görüp otyrlar. Bular soň diýär, ey biziň diýär, ýaşulymyz diýär, öz watan üçin, toprak üçin görüşmänler o diýär. Bular diýär, çumo gorkok bolupdyr bular diýär. Ijem gözüňize basyp alýa bu ýaşlar men ondan ýani. Ýöne şu arada galan nasileniýa söýükkä ýani sizler diýär gorkok. Häzir şu wagt ýaşulyň hormaty aldymy aýdyň özüňiz. Türkmenistanda ýaşulyň hormaty aldymy? Ýa awtobusda ýene-de yer beren oklar, ýeneden oklar. Näme üçin? Çünkü şu ýaşullar da bizi şuuna salyp halk maslahatyna çapak çalyp, arkadaşym ömrüň uzak bolsun, biziň ýaşaş durmuş şertlerimiz gowleşdi diýip gürläp beren ýaşullara näme üçin ýaşlar hormat goýsun? Ýa liçni menem goýamok ýa näme üçin goýaýyn? Olu bu ýaşullara näme üçin goýmaly? Goýulardy, mertlik görkezýän ýaşullarymyz bolsady. Mertlerçe biziň halkyň ýaşlaryň ýanynda duran bolsady. Gaýtam, şu ýaşullar dälmi şu wagtky enatalarymyz dälmi siziň eliňizden aýaňyzdan çekip oturan? Goşulma, girme diýip oturan. Onuň şular dälmi? Bizi şuuna salyp oturan. Näme üçin hilajak onsoň bular sen? Watandaşlar. O goşulma, oglum goşulma gyýdym. O soňundanam sile hormat garaşýanyzmy? Bolmaýar. Gorkok bolsaň gorkoklugyňa öwra sylaň bolar bar. Salam İki yaşlarım hatam beter eder. Salamu aleyküm ağam, can sağ mı? Şükür Allah'a şükür gowy sen gowmy? Allah şükür da. Hayırlı yayınlar. Şu aşaktan sevip yazyanlar. Bilýän sizin köpüňiz bar ha. Bir ýeriňizden tutýan aşy diýip adyňyz, familiýaňyzdan, zadyňyzdan etdi şu Amerikada biri wägirde başlagam ötüş sorýany-da Amerikadadygyny bilip, adyny, familiýasyny bilip, srazu seni arşykaýt etjek diýildi bolýan. Ötüş sorak gitdi. Şondan tapadyňyz ýok, siziň o. Siziň tapadyňyz ýok şondan.
Hijiňiziňem o aşakdan ýazan bolýanlar. Nämeňize hijiň ýazan bolýaňyz? O nämeňize şeýdip watan goralýam o. Watanyňyzy şeýdip gorýan. Görüň watandaşlar görüň. Ýani yüzü bilen biz has howply ýagdaýda yüzümiz bilen görüşýäs. Her biz has howply ýagdaýda yüzümiz bilen görüşýäk. Watansyran bolup görenler aslına seretseň bular watançy däl watandaşlar. Prosto milli howpsuzlyk ýaýlym öňkü ýaýlym berdiýiň komandasy bar, troll komandasy bar watandaşlar. Oňa konkretny pul goýup otyrlar. Konkretny imitlenip otýar. Ola minne o maşgalaň içinde ne o ýaýlym berdiýiň bular bilen çatyllar, göt çat bollar, garnaş bollar. Owa onuň içeri işler Kadyrow wa bularny troll komanda kimisini gorkudup, kimisine pul berip şuly iş etdirýärler watandaşlar. Ýok watandaşlar, ayağa galan günüňiz siziň garşyňyzda durjak ýeke adam ýok watandaşlar. Men size aýdaýyn. Badyr o ýegen smoklar badyr ýöne olarda godalam duh ýok. Siziň garşyňyzda çykyp görüşjek duh ýok olarda. Olar Gurbany Güli öldü diýiller 2019-da agyr ýatyrdy bir aýlap. Efirlere hiç ýerik çykmady. Gurbany Güli ana şonu olary ýam gaçjak bolup aeroportda gitdiler. O akşam nur berdi we göý görmedi. Ýok, o ölenok Gülýaly gidip oturmaň diýip ýygyna gaýtaryp. Ýadyňyza düşýärmi? Olar atçym bolu görüşjek adamda. Olara gün aeroportda eňjek adamlar. Bular üçin hiç kim görüşen o adamlar. Bilseňiz bara, bir pitige de urawşy şu hökümet. Bir pitige de uraw watandaşlar. Bir pitige o watandaşlar oýnadam. Sizleriň mertlerçe bolup köçä çykmaňyzla ýatyremmetem watandaşlar. Mertlerçe bolup çykýaňa edýän garşyňyzda adamym tapmaýaňyz. Waýendilara düýnden siziň ýanyňyzda, düýnden taýyn o siziň ýanyňyzda durmaga. Waýendiň içi şu wagtlara watandaşlar men size aýdyn. Ayagarlygyny ardaýarlar. Ayagarlygyny ýurdu terk etjek bolup, iş taşajak bolup. Günnowdy watandaşlar maňa arda uğratmaň, men inni gol çekjek gel diýämiş. İşten çykmak üçin arda maňa uğratmaň diýämiş. Men olara gol çekjek gel diýe. Waýenli düýnden taýyn o watandaşlar siziň ýanyňyzda. İçeri işleriniň belli bir bölegi biziň ýanymyzda watandaşlar. Häzir siziň öýüňizde barýanlara mara göwnsiz buyruk bolan soň barýa käwat içeri işler bilen milli howpsuzlyga murşýar şu temada. Çünkü içeri işlerem ýagdady. Şu atlardan nalim milli howpsuzlyk buyruk berýär bulara. Bar şol adreslere baraň diýip milli howpsuzlykdan gelýär watandaşlar buyruk. Mejbur barýarlar. Käwat söwüşýärler milli howpsuzlyk bilen. Bar özüň bar ýadadyk bidat biriň öýüne barmakdan diýip. Awa milli howpsuzlyk bilen käwat içeri işlerem söwüşýär şol urda. Bilmeýän bolsaňyz biliň. Hemme kişi ýadady o watandaşlar. Prosto ýöne aňardan wara buyruk Aşgabatdan gelip ýatan soň mejbur sizem aýaga almaňyz soň olaň barmaly bolýar olar wara. Hawa yani hakikatlar şu watandaşlar. Hawa hakikatlar şu. Bir pitik çalaja neme seredip dur. Çalaja watandaşlar bir gıymıllasaňyz hem daja gork gelir şolar bolen siz wara bak bilsediňiz dara şu nähilek aňsatdygyny gözüňizde gatyl bolýaňyz o käwatlar. Gatyl bolýaňyz watandaşlar köp zady. Gatyl bolýaňyz, gatyl gorkýaňyz. Bir siz 10 adam diýip 10 tanjak adam bolaňyzda siziň ýanyňyzda bara 30 bolup gelmese zat bilmedim. Çünkü bular 10 adam o bilýän sen. 10 adama 10 tan polisiýa gelip bilmeýär, onu 30 bolup gelmeli olur. Siz 100 bolsaňyz olar 300 bolup gelmeli watandaşlar. Siz 1000 bolsaňyz olar 3000 bolup gelmeli. Ki 1000 bolup alyp çykýaňyz şo 3000 sun men bilýän. Çünkü siz zatdan gaýdaňyz yok. Siziň ynanjyňyz bar içiňizde. Sizde bir ambisiýa bar, siz bir zat ütgetmek isleýäňiz. Garşyňyzdaky oňaly ambisiýasy ýok o. Ay bir daha çykdyk başlyk edýän. Taýakla uradylar we gaýtdyk. Mene taýak ýekkä başlyk diýýär oturýar olar. Olaryň oňaly ambisiýasy ýok o. Berdimuhammedow taýak ýyp goraýyn diýýän olaň ynançlary hem ýok. Sizde ynanç bar o. Siz nujeli bilet sizin müňüňiz olaň 10 müňüne degýäňiz şoň üçin. Siziň müňüňiz
Olan 10 müňsüne degýäňiz o sizde şolar ýaly güç we adamlar çünkü biz bir zady ütgetmek üçin dyrjaşýan adamlar, türkmen halky. Gahar gazapdan doýan, o kynçylyklardan, kösençliklerden doýan biz. Biz bir zady ütgetmek üçin çykýan halk. Garşymyza bizim 10 essämiz bolup gelmeli bolýar, olar bizi ýatyrjak bolsalar. Siz 50 miň bolsaňyz, olar 500 miň bolup gelmeli bolýar ki 500 miň sanak bolan şahsy düzümi ýok watandaşlar. Näme üçin sanymyz köpeldik çyk meýdana çykamyz? Ha? Näme üçin çykamyz? Yani 10 miň sanak bolsaňyz, olar 50 miň bolup gelmeli. Olar 50 miň niden jemlesen o watandaşlar? Tak što bizim gaýtmak yani ucunda dur aslında hemme zat da. Yani siz şonu käwat ol bir nemeler görýänsiňiz da. Животный мир görýänsiňiz da. Ay bir 4-5 sanak bolup ýol bars nemäň üstüne topulýar, gulonlaryň üstüne topulýar. 4-5 sanak bolup bir aýagyndan, bir üstüne sırtyna minip ýatyr, bir bokurdagyna ýapyşyp ýatyr. O gulona mara daýawda alyrtman urda ýekejödi bolýan. Aňarda da sürüý gulonlar duranlar. Deret, sürüý gulon duranlar aňarsynda. Senem bärden telewizde görüp oturýarsyň животный mirdanym. Ey bile, şo taýdan 2 sanca gelip şahyn sizsädir şunu boşatýarlar diýende näme üçin eden o? 2 sanca gelip sen kellen şoňa işleýär dogurdam, sen adam. Olaň akly şoňa ýeten ok. Biriniň daşynda 3 sanak ýol bar, ýapyşyp ýatyr. Aňarda da sürüý, yüzlerçe, müňlerçe belki gulonlaryň teredip durlar şeýdip. 2 sanada gelip süsse alyp ýatýar bolyn. Ene şo ýol bar, şolaryň süsmejegini bilýär ýöne. Ýol bar, şolaryň süsmejegini bilýär. Çünkü gorkusynyň bardygyny bilýär, şolaryň gorkusynyň bardygyny bilip arkaýyn gözüniň öňünde atak edip dur. Awa. Sizem şonu ýaly watandaşlar. Sizin gözüňiziň öňünde atak edip durlar, sizin şo gorkuýuňyz, aýagyňyz, eliňiz daňylan ýalap bolup edip dursuňyz, başga nemäňiz ýok. Awa Türkmenistan şeýle beýle awa. Näme sen näke gorku onda ýokmu, ne robotmu da o? Ha? Birjine gorku salyp gören nähilek bolýanyny görürsiň, birjine salyp görýän. Size gorku salýandyň birjine kapyňyz hakyk gelýärler ha. Sizem salyň gorkuy. Näme üçin salyň? Şonu bilersiňiz, ha, bularyň gorkýan eken o diýip. Ýöne siz şonu edeňiz. Näme üçin? Çünki siz ýanky gulonlary ýalak bolup seredip dursuňyz, içiňizden birini alyp gidýär, türmädikkä, urýar, ýençýär, etirkün saňa gelýär o. O neme ajykýa watandaşlar. Näme diýseňiz? O neme ajykýa. O ýyrywiç ýol bars ýene gelýär gulonlaryň birini tutmana. Ungarny aşgarany trebu diýär way. Eder şon ýalam Türkmenistandaky häzirki hökümetem şeýle. Bir bir telekeçini ýa, soň beýlik telekeçe ýapyşýar, soň bu telekeçe ýapyşýar, soň bir kiçiräk biznesmene ýapyşýar. Ýapyşýar da ýapyşýar ýani size gelýän soňunda. Ýa-da sen Türkiýeden, Amerikadan köpräjik pul gazanyp baransyňdyr. Bir maşynjy gedenentiňdir. Bolýar şo oňa şo ýetik şol. O şo bir sülçü haramzada sülçüň öňünden duşýaňyz bolýar ejen. 2012 Camry var eken, palta Camry var eken, sat diýär da. Sat diýär mesela ýapýar onu. Senem gidýäň satýaň. Baýlyňam gorap bilen ok hiçsadyňam ýene gaýdýaň silpillep. Pul gazanjak men diýip maşgalaň taşlap, çağalaň taşlap. Hawa. Boş bolýan bolsam azara galyp şu taýda efirde oturup hälinler, sähra diňläp, maňa bolat ýazjak bolmazlyňla nemäňe girip görseňem mara, o ne adyň badyr, ne özüň badyr bolýan. O eger boş bolsam giderdiňiz lay dawno taşlap. Şu taýda 170-200 adam bolup oturup sen diňlemezdiňiz lay. O inflyasiýa hemme zat bar. O ani zapros ýerip görelen gelýän käşlerde ene tehra ýerdik. Sökkänden bir kısansana.
O Uşda dur dogry aýdýan şu diňe oturgany dordan saklap dur soňky wagtlary diýe. Dogry aýdýan. Oturguzyny dordan saklap dur şu wagt watandaşlar. Öýdem mamendi ýani hemme zadyň. Hemme zadyň mamendi watandaşlar. Görüşmäge halkda azyjyk duhumyz galypçyk birleşýäňiz-de. Ýa-da meýdanda görseňizem ýetik ko watandaşlar. Erkekçe bir sora berjek. Ýöne dogruýyňyz ýazyň. Men prosto analiz edesim geldi. Erkekçe dogruýyňyz ýazyň ýöne. Köpüňiz gorkýan bolup bilersiňiz, dogry düşünýän. Türkmenistanda bir häzir adinoşny hereket etmek kyn. Ol hakykat. Adinoşny hereket etmek kyn gerek, dogry däme adamlar. Inni ýöne men meýdanyna 200 adamyny, 300 adamyny görsem, konkretna eline taýap alyp, konkret meýdana çykyp görüş başlandy görsem, menem goşuljak diýenden gelen san näçe barmy? Ýani şoňa goşmak goýun eger şonu ýaly bolsa. Men meýdanyna edil başyna çekip biljek gel ýöne meýdanyna bir belli bir toporun meýdana çykyp görüş başlandy gördüm, menem goşuljak diýendenmi? Edil başyny bolmanan bolla edilmerdiňiz, onu bilýär. Edil başy kyn, ýöne ulugly geçip barýar mysal üçin. Birden gördüm şular ýarak talpaň üstünden geldim. Näme edersiňiz? Maşyny goýup boşularsyňyzmy ýa-da maşyny derew nazada berip ejen öýüňe ýorgonyň aşagyna tarap gaçarsyňmy? Malades, şular ýaly bar goşmaklaryň ha. Bir giden adam töweleme goşmak basy. Ýani şu başy hemme zadyň şoň kyn ýeri şol. Biz şu meseleni çözjek bolýar watandaşlar. Şu başyndaky meseleni çözüp bolsa, iýde çözüljegine bidem bilen ýaz. Çünki 10.000 birinji bolup çykmak aňsat. Ýa-da 5.000 birinji bolup çykmak 5.001. Ýani öňde 5.000 adam çykdy eýem, sen 5.000 birinji bolup elbetde çykarsyň. Ejeň näme kadibem çykardyňmy? Gıdıklanymam çykardyň sen eýem o wagt. O wagt eýem gorku ýok adamlarda. O wagt eýem tant edersiňiz ejeň. Tant edersiňiz. Gördük ha Nepal'la, Endonezya'da halk tant etdi. Sadaçyp. O wagt şu gorku ýok. Meýdana bir giden çykan adamlar waka hiç kimde gorku ýok. Ýöne başy esasy döwli ýeri, esasy kyn ýeri. Ýani şoň üçin meniň aýtjak zadym atandaşlar, gayrat edin Allah'ın hakkı üçün. Esasy şu hereketin başı boljak bolalyň. Başı boljak bolalyň. Urşa toransoň gahrman köpeler, onu biz bilýär, sizem bilýäňiz. Esasy başı boljak bolalyň. Ýani başyndakylar boljak bolalyň. Ki şol adamlarym hakiki gahrmandyr. Men pikirimçe şol adamlar ömür waky Türkmenistan döwleti şolaryň ojaklaryna bergidar bolup gitmeli. Ömür tapawdy ýok. Şolaryň gojalygyna ziyan çeksin çekmesin Türkmenistan hökümeti inniki häkimetdekiler şolary hem gahrman medalyny berip hem şolary da gahrman medal esasynda da gahrman medal alanlara da plança aýlyk pul töläp durmaly. Näme üçin? Çünki halal ýani, halal. Näme ýa-da Kemalyň halalmy şu wagt gazanýan puly? Milyonlap, milliardlap oğurlap otyr. Halal bolmasa da alyp otyr bu haramzadalar. Oýundan şular ýalak watan üçin, halk üçin görüşjek, jahandan ortaga geçjek maşgalalara gitsin. Şolaryň maşgalalaryna kompensasiýa tölensin. İşinden kovulan olsa işi gaýtarylyp bersin, ondan gowsy gaýtarylyp berilsin. Okudan, zatdan kovulan olsa ol ýzyna dikeldilsin. Kynnan azatlar, bir günüň işi o, onu dikeltmek. Esasy öwüzüň dolup bolmajak, gitki bolmasyn, bolaýsa da şo hojalyga Türkmenistan ýurdumyz baý watandaşlar güýji ýetýär ýani. Şo hojalyga ömürläp, ömür waky şolara biz aýlyk törek gezeliň ýani. Aýlyk her aý alsyn şol. Şo hojalyk alsyn ýani. O hemme kişem tanasyn o
Şo döwürde şu Berdimuhammedow ýalak Türkmenistanymyzy, ýurdumyzy ejesiniň hususy mellegine öwrenlerden halat edenligi üçin hökümet şu hojalyga aýda 40 milyon, 50 milyon, 100 milyon tapawdy ýok her aý. Şoňa ana onu şoňa nähilek nime ykdysadyet bolsa şoňa görä, şoň esasynda berilsin ýani. Şo hojalyk işlemen ýatsyn wara. Şo hojalyk diňe şu hökümetiň ýiberýän pul bilen ýaşasyn wara. Çünki bular ýalak mertli görkezip bilmedi başgalary ýani. Näme üçin olalmasyn? Başgalaryna görkezip bilen de wany şu atere de otirsa hemmämiz. Şeýle matanlaşyr. He? Şoň üçin men size etjek haýyşdym watandaşlar. Mertligi o wagty gelende görkezin. 5.000 birinji bolup däl, 10.000 birinji bolup däl. O birinji bolup 5-nji bolup, 75-nji bolup, 200 näçinji bolup görkezin, 500 näçinji bolup görkezin. Tagam biz bilýäs müňe ýeteňinden soň ýygynyň kükürtçilany ýaly tutuşup gitjegini. İlkinji müňün arasynda boljak bolun esasy. O halka bermeli Türkmenistanyň puluny. Конечно, işsizlik bilen, ýene bilen beýlekleriňe malada sedilmeli. Ol diňe olonky däl, конечно, işsizlik aýlyklary berilmeli, sosial kömekler berilmeli. Türmäge düşdümi biri, türmede diňe onuň azatlygy elinden alınmaly watandaşlar. Onu urmak, ýençmek, gıynamak, mertebesini peteltmek, ola ýa başga cezalar olar. O bir sanak jenaýet diýip üstüne 75 sanak azap bermelilerdi. Şo dälmi watandaşlar? Eger siz padwala salyp urulýan bolsaňyz, ýenjilýän bolsaňyz, gynalýan bolsaňyz, hanby sen diňe azatlygy almaly näme sen o? He? Gel Ýewropaň türmelerini gör eger bilmeýän bolsaň, Berdimuhammedow we şonuň şaýkalary. Gelin de görün. Ýewropalarda adamyň diňe azatlygy elinden alynýar. Beýlik hukuklar alynanok. Azatlygy alynýar diňe. Siz näme edýäňiz ony? Hem aş saklaýaňyz, hem ennamyna tenşiket salýaňyz, hem urýaňyz, ýençýäňiz, hem oň mertebesine, ejesine, bajasyna ana müslüm gurrun berdi, näle klatlar diýendiňiz. Ýa ýene bir illeşimiz türmelerdäki gynamalar bardy, gurrun berdi, nämeler etýäňiz. Şumy siziň adalat düşünjäňiz, şumy siziň kanunuňyz. Netip bolsa başyňyza ýumrar. Padwallaňyzam, türmeleňizem inşallah Türkmen halky ýerä geçerler watandaşlar, inşallah. Döwlet halka hyzmat etmeli. Halk döwlete däl, gaty dogry. Näme üçin gurdup bolmanan bu döwleti? Salgyt töläliň ýöne, o derek bize hyzmat etsinlik wara. Pasobiýa sorasalar, degme gitsin işlesin $1000 wyjatka berip köçe tüpürsinler diýerler diýe. No, beriň $1000 o. Siz ýaman öwrenişdirýäňizler adamlar. Sizler protif çykmaly birinji bilen. Ey men 1 aýlyk üçin 10 aýlygy, 12 aýlygy birlikde bermelimi diýip garşy çykyn wara, gabat gelen zada bor diýip durmaňdy. Ey saçyk gelsen ay 10 ýalanmar wyjatka bolmaýdy. Baray kimi işletsen şonu işlet, mene işecek geldi o. Al şeyledi, şeyle alli, näme üçin men para bermeli? Ay bol ya da Türkmen halkyna aydy aýdyp aýtmalymyz çykdy watandaşlar. Halkyňam şu ýerde günäh hökümetden azal awazal. Bizim halkymyzyň kellesi haň düşünjesi ýetmeli watandaşlar. Garady watandaşlar, gysgaçyk efirim, ýagny şunluk bilen Türkmenistanyň hususy mellek yerlerine öwren, ejesiniň mellegine öwren Berdimuhammedowlar barada aýtjagym şulardan ibaret. Wagtyňyzy aýryp dinläniňiz üçin minnetdar. Allah ýalkasyn. Goý Allahan bir gün Türkmen halkyna da gaýratlyk, mertlik, gaýdysuzlyk bilen görüşüp, hiç zatdan gorkman, öz adalatymyzy gazanan günümiz gelsen inşallah. Janyňyz sag bolsun, salykda görüşelim. Özüňize gowy herden watandaşlar. Sag bolun. Salykda görüşelim.